Rahim. Men Aýnazy Aýazy. Birki däne size goşgy okyp berjek. Çägeden köşgümi. Gökje derýaň goňşasy men, Bir köşgüm bar, in owadan, in olakan. Köşgümiň içinde saçaklar doly, Iýmeden, içmeden, bugdaý çörekden. Seretsem asmana burjy bülüt ýok, Hemişe gökje, göz tiksem ýere. Ogryn-ogryn gözleýär gyzyl-sary, goňur gül. Köşgümiň gaşynda agaçlar ýaşyl, Ýapraklar ýok, ýok, diýmek baýdaklar ýaşyl. Derdime teselli derýa, gökje derýa, owadan derýa. Içinde sadaplar oýnap jygatyr, Merjenler arasynda ýaýnap jygatyr. Berekella, berekella. Ýazaryn hökman. Demlerme suw sepdiler dembe-dem, Dillerimi sogurdylar ýerbe-ýer. Kütelen ýazgyjym, elimdäki ýaragym, Gollarymy kesseler-de almasalar geregim. Gutulaýsam birje salym, men bütin perýatlary ýazaryn hökman. Berekella, ýaz gyzym, ýaz! Sag boluň, saglyklaryna bir ýene bir el uraýyň, aýna diýilmez. Ýaşlaryňyz uzak bolsun, gysga bolmasyn, ömrüňiz gul bolsun, hiç maýyş bolmasyn diýip, men size Taňry ýalkasyn. Şahyr Rejebi Magtymy. Adamlar rugsadyňyz bilen siziň tarapyňyzdan men şuny biraz gyşagatlara hödürleýän. Hormatly adamlar, men şujagaz halady, şujagaz goşgy okaýan gyzjagazlama siziň tarapyňyzdan hödürleýän rugsat bilen. Berekella, berekella. Berekella. Berekella, berekella. Taňry ýalkasyn. Taňry ýalkasyn.